Oljanet Bäşimova, şahyr, ýazjy, jurnalist, terjimeci. Onuň Şahyryň gyzy men Göşünden galan gazar şygyr kitaby, Işkyň azany, Işk tuzagy, Şekersiz älemden husnatly romanlary, Merwden Mezopotamiýa çenli ilmi publisistik kitaby bar. Magtymul Pragy, Mevlana Celaleddin Rumi, Garajoglan we Yunus Emranyň döreçiligi bilen ýakyndan gyzyklanýar. Rumi'nin bir näçe saýlanan eserlerini türkmen diline terjime etdi. Türkmen medeniýetiniň we sunatynyň ägirt halipalary hakynda makalalary, radio we telegepleşiklerdir, filmleri hem bar. Oljanet doğun, ilkinç soru. Käwat enatalarda şeýle ýagdaý bolýar da çağalar men ýa asliýetinde şu näre okujakdym bolýan. Öňde ejem şunu diýdi, kakam bunu diýdi. Şol sebäpli şolaň diýenine dip. Käwat gelýär da şonu. Awa şoňa ýagdaýlara. We soňa durmuşy şol bolup gidýänem bar, şol bolmaýanem bar. Durmuşyny nägelik, näre babat. Käwat oňa nägelik bildirýänem bar, o razy bolup, ykwalyna razy bolup, gaýtam gowy gidýänem bar. Umuman bu arada näme aýtyp biljeksiňiz? Hüner diýilen zat ykwaly öwrülýär, hüner diýilen zat şoň bilen şonsuz ýaşap bolmaýan bir zat öwrülýär. Mysal üçin men elim kalamly, elim ruçkaly durly ýerlerde bolsam, şu jurnalistika bolsa da hünerim käwa surat çekýän şeýler. Onsoň käte oturup bir sahnaň pýesaň bir zatlaryny ýazýan, käte şygyr ýazýan, käte bir kıtteterini ýazýan ýa-da mysal üçin men seni şu wagt gidete 30 sekund ýalyp özüm gürläp guýmap atýaryn aýdaly. Men şu hüner diýilen zadyň hanyrede bolsa da adam şoň öz içindedigine inanýan. Eger şu özündäki hünäre sylagy bar bolsa, hormaty bar bolsa, şol haýsy hüner öwreneni de beýlek hünerler hem şoň durmuşynda gelecekde kömek edip biler. Mysal üçin şu söýýän hüner boýunçadan paralelni durmuşda şonam alyp gidip biler diýip düşünýän. Mesela adamyň okuýunyň gaty känligine inanýan, oň okuýuwy mümkinçiligi de şu okuýuwy açmak, şu okuýuwa urup durmak, adam beýnisini urup durmak, gaty kän ýollar, mümkinçilikler bar diýip düşünýän. Şoň üçin hem adamy hüner hiçem beýan etmez ýani. Men ýaşlar wagtda aýdyp biljekde. Tebebi haýdyr bir okuýuw öwrenip, haýdyr bir hüner öwrenip, beýlek hünerler sen öz söýen hüneriňem ikinji gapdal bilen öwrenmekligi mena şeýle aýdarymda eger şon şeýle bolsa dogry bolar diýip. Biz mysal üçin çağa bolsak, ullar bizden öňde şu durmuşy, şu dünýäni, şu baglanşygy, saatlaşygy hemmesini gören adamlar. Şoň esasyna da olar çağasyny hüner saýlaýar, men pikirimçe. Şol hünerem şonu urup durasy gelýär. Gelecekde şoňa boljak nemäni, gelecekde şoňa nähili ýeňillikler, o gelecekde şoňa bir urugor diýen manyda aýdýa enatan köplenç demesi ýokmy kadiýana ziýan. Emma elbetde ýok sen şu dörüdüjülük işini taşlada, mysal üçin jurist bol, ýa bolmasa bir başga bir hüner, matematik bol, ol başga gurrun da men on gurrun etmedim de şu wagt paralel men mysal üçin hudojnik bolasym gelýärdi. Häzir men goşgy ýazýan ýöne maňa surat çekýän söz bilen diýýärler da. Diýmek şol hudojnik bolasym gelýänligi barada duýgy, hem şuň bu hünermede siňip dur diýjek bolýar. Men meňdeşräk hünerler wagtyny aýdýan. Ýöne siz nähilräk neme diýäňiz? Men jemgyýetde şeýle ýagdaýlar gördüm. Mysal nevropatolog bilen duş geldim. Şahta açyk adam hassalaryna gowgurlaşýar diýdi ýöne ruhy Lukman da, hukukçu, aýdýar da men hukuk okujakdym diýär. Kakam diýär, öz erkime garşy edip lukmançylyga saldy diýär. Men ýa 2 gede gaçyk gaýtdym Lukmançylyk universitetine. Ýene aýlap saldy meni diýär. Beýti şol lukmançylygy men tortdy diýär. Kakamy halatdy, kakam bahyryň halatdy diýär. O şunu men geýesim gelen ok diýär. Ýöne geýmeli boldum diýär, kakam şeý diýen soň diýär, etmeli boldum diýär. Asliýetinde men ruhum bu däl diýär da. Indi şu ýagdaý dogrymy, ýalňyşmy? Biz dogry kakasy belki ol köselmesin lukmançylyk hüneriniň o haýır sowaply iş diýip belki o niýet bilen edýänler. Jemgyýetde gerekli adam lukman ýetenok, käwat eýle bola, beýle bola, bel turly kynçylyklar görüp bol netije gelendir. Ýöne çağa onu isleýän ok. Şu ýagdaýlar dogrymy mysal jemgyýetde ýa her çağa öz ruhy bilen kemala gelip gitmelimi? Hüner diýilenler ruha siňse, ruhundaky bar zadyň, bar hüneriň eýesi bolsa onda
o var eýem ol başga da hatta. Mesela üçün öde diyen işin bir hili çıkan ejen bilen mamaňlara var ya, şonda sana bir hili ya enenlere var ya, men ödüm ýadymda da bir dynjalýan. Şo garrynyň bir zatlar sana gurrun berip oturýar, sen bir dynjalýan. Şoňa öz hünäriň edende dynjalmaly sen. Birinji bilen. Onu söýen işin etmeli diýen ýaly bir zat. Hökman. Ruh babatyny aýtsa, şol iş söýleýän bolsa, oňa öňüne durjak güýjem ýok, kynçylygam ýok. Brach berk bolmaly. Tele ol hassa diýär-de, sen niye ma kömekleş diye bir psikoterapewt dostum da sen şu keseli yenmekde ma kömekleş diye ikimiz bile gowy yeňert keseli biz üç diye kesel men sen niye ikimiz birleşdik kesel yeňilýär emma sen keselle birleşdiň men yeňilýän emma men kesel bilen birleşip sen kesellersiň diýsen onu sen yeňilýän diye şoň üçinem diye biz birleşelle keseli yeňilýär. Mysal üçin men şondan gowda çykarardym da gowda da ýorurdym. Hukukçy bir adam kanuny bilýär. Şol adam iki hünär alyp bilene de içki ýagdaýyna hukukçy bolsa emma ödüm brach bolan ýagdaýyna ýanky berk bolman ýanky tertip düzgünlüği şo keseli yeňmäge garşy bu irkli adam bolmaly diýmek ol. Şoňa men şu öz pikirim itererdim de. Sen menden isleýän men beresim gelýän jogap şeýle. Belki de şo ýanky hukukçy bolasy gelen oglanymy belki de şoňa talapçydyr, talapkärdir. Tebigatyny şol hünerini iň gowy berja etmek üçin ulanmaly. Şo men plus tarapyny öğretmeliyim. Men şoň gowy tarapyny öğretmeliyim. Ene şu sen soraňa men şeýle jogap beremeliyim. Sebäbi islendik dastanam gowy netije çykarmak bar. Bizim günner halkda bar şol. Sebäbi geçirimlilik, yumşakluk, ýukoýrakluk, onsoňam şu dünýäň geçijidigini hemişe özünde saklamak günner halklaryň hemmesinde diýen ýaly bar. Men günüsüme 3 tane kitaplarınıza bilýäsiz, okap ýörüs, görüp ýörüs, goşgulaňyz bar. Şu ýerde bir lampa ünsümiz çekdi. Muny näme üçin getirdik, näme üçin berdi duru? Men bir zat aýdasym gelýärdi. Şunu şu lampa da ýani men pikir babatyny aýtjak bolýana şu lampany öndürmek üçin, şunyň nämedigini geçmek üçin, şunyň nämedigini bildirmek üçin biz şonu dakyk görmeli ýokary şeýlemi? Oň üçin bir ýerlerden elektrik energiýasy gelmeli, bir ýerlerde owadan şuňa atylgydyr lustralar bolmaly. Umuman men aýtjak bolýan adamyň pikiriniň barmagy üçin, pikir bir ýeri jemlemek üçin ilki bir ýanky çağalar babatyna, nesiller, ýaşlar babatyna bir başarnygyny ýanky başarnygy bir ýola goýmak üçin näme etmeliň soraga jogap bermek üçin getirdiler şunu. Men aýtjak bolýanym, birinji bilen durmuşdan näme etjek bolanda da ünsüňi berk jemlemeli, pikirlenmän başarmaly, okuýply adamlary her gaýdan adamyny jurist babatyna bir psikolog ýa da çağalara diye häzir buna geljek. Çağalara diye bir enata diye bir enataniya olan tebigaty gowy çekýär diye. Olarda gorku bar diye şu tebigatdan kiçik gap ödümden basyrgan ýadyma düşende. Emma şoň enaty bir şuňalyk ýanky talapkär bolsa diye ole özüni gowy duýýar diye. Ödümniye goruldy duýýar diye. Howsuzlukda diýär. Men näme üçin aýtdym? Şu çağalan ödüni terbiýesini alyp barmak üçin şu çağa terbiýesini bir enata wajip diýip düşünýärler. Adam nemeden mi biraz erkin enata bolsa, çağanyň öz dörejiligini, öz ukybyny arkaň beýan etmek üçin owdam gaýta enatasynyň berkliginden gorkup basylyp öz içini beýan edilmezlik çäklendiren okmaýdy. Hem düzgün bolmaly, hem ýumşak söz bolmaly, hem tertip bolmaly, hem şoň
şoň için halgyny bilmeli. Çağlara telewizor görkezmeli. Eger sen öz magnetin telewizordan güýçli bolsa, onu görme diýmek gerekkä. Eger enataň özi gyzykly bolsa da, telewizordan hem gyzykly bolmaly. Oň üçin hem özüň taýýarlykly bolmaly. Çağa terbiýe berjek bolsaň, özüň gyzykly adam bolmaly. Ta çağany özüňe çekjek. Olar sebäp derrew ýadatdy da hemmeden. Çalt ýadatdy. Näçe onu görmedi wer on ünsün çek öldürüp barýar. Ýöne sen enata bolup gyzykly şo özüň informasiýon, özüň hemmede taýýarlyk enata bolup sen şonu han oğlum bärik gel, han gyýdym bärik gel, şeýle bir zat bar diýip sen özüň darty bilsen de şonu. Belki biz özümüz münäkärdir, onu telewizora tarap tekleýänmide. Süýgü bilen özüňe çekmeli. Näme şu an oğlumun ilk sorayan soru näme üçin? Bir zat diýär, näme üçin diýär, düşündirýär. Oňa da näme üçin diýär, oňa da näme üçin diýär. Şoňa jogap bermeli ýa telewizora. Jogap bermeli şoňa. Telewizora jogap berilýän ýerde bermeli. Berilmeýän ýerde ýylgyrmaly. Goý olam gelecekde näme üçin sorawlara durmuşda özi berilýän ýerde bersin, berilmeýän ýerde ýylgyrsyn. Tebigi ol beynin o neme sonra o ýöne şey diýip dur özi näme üçin hemme zady bilesi gelýär. Bu berilen jogaplarda hersine öz hyýalyny bir zat ýerleşem, ornaşam hyýal. Elbetde. Biz oň hyýalyny gidijik nokot. Sebäbi adamda şeýle bir durzat da, adamzat ilk dünýä gelenine ol durluk, ol ruh hakyry. Ondan onu gelip bu dünýädäki wakalar, bu dünýädäki meseleler, bu dünýädäki durmuşy bolan özümiziň ornaşdyrşymyz bilen onu özümiz bir hili, başga hili adamy urýasa, dogrusu özümde meňdetjek bolýasa, iň bir betbatlygymyz biziň ýalňyşymyzdan şonno. Mesela şunu diýjek bolan biz çağalarımızı hükmen qıynap biz özümüz ýaly etmelimi, özümüze meňzetmelimi şonu ya çağın öz sebäpini, öz ukyp başargyny tapmana kömek etmelimi ýa. Hükmen şonu teklemeli, şonu kömekleşmeli, şo taýda. Ine mysal üçin aýdaly bir spektakl, bir näçe artist, bir rejissor we şeýlemi? Rejissor şo spektaklyň artistlarynyň hemmesini özüne meňzetse, men şo spektakly göresim gelmez. Emma şol artistin hersinden özüni açyp bilse rejissor, onda men onu eýen başgaça kabul ederim. Şol artistden meni gyzyklandyrar şeýlemi? Çağda edil şoňalak, şo çağan öz ukuyuny açmaly. Men ýöne ýa-ki hüner rabatda soraňyz, eýem ol hakykatdan şoň egosy bar. Enataň egosy bar, şo özündäki egony şoňa ornaşdyrmak üçin belki de bir zady ýüregsiz ýandyr, oň perden dahirem gelecekde şo hüner gerek bolar diýip. Ýöne men aýtjak bolýanym şoň durmuşdan netije çykaranda islenlik zada gaty serasaply garamaly. Köplenç ýagdaýlarda köp iş edýärler, az pikirlenýär. Men şoň tarapdar dälmerden. Men 3 gün 5 gün pikirlenip şol işi kiçikkä edip çalt ýerine ýetirmek tarapdarda. Şo çağda edil şoňalak da köplenç diýmän ýörýär. Enatalarymyz şeýle terbiýe berdiler. Emma ýeri gelenne gysgaçyk söz bilen şol hemme eden hereketleň netijesini aýdylýan maşgalada terbiýelendim dämen. Her gün bir de zamkan edip, her gün bir de şeýtme diýip oturulmaýa öýde. Emma şol nemani, şo tegelek bar, şo kruwy, şo tegelegi saklamak üçin bir nokat gerek. O nokodam aýtdym däm, men saňa diýen ýerine çenli çydamaly, özüň çydamaly. Diýjek bolýan biz özümizi meňdeşleşdirmeli, elbetde gelecekde nähili ýaşamaly, agtyň bolmaly, gelecek nesibeden çoğulun bolar. O zatlar babatyna elbetde öz gowy terbiýän bermeli, ýöne ilki özüň nähil sen kim, şo zatlara bir hil biljek bolmaly kadýan. Ol eýam jedelli mesele kän zat bada berdim ýerde. Bunu bağlanşyp bir soru sorajak. Çağalaryň ösüşine diýenmi, aň düşünjesiniň ösüşine diýenmi, ýa-ni pikiriniň, dünýä garaşynyň özgörüşine diýenmi? Multfilmlaryň, animasiýalaryň täsiri näili?